Mihman wagtap kabul edenige hemde Azerbaycan'ın vekiliyetine Türkmen toprağına bildirilen mihman söýürlüği üçin hoşalygyny beýan edip, öz ýurduna doganlyk Türkmenistan bilen gatnaşyklaryň öýtürilmegine mühim ähmiýet berilýänini bellädi. Hemde pursatdan peýdanyp Prezident Ilham Aliýewiň döwlet başlarymyza şeýlegem Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadaşymda iýeren mehli salamny we iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Mihman ýödara medeniyet günleriniň geçirilmeginiň iki ýurdun arasynda gatnaşyklary putrandyrmaga ýardym berýänini belläp, Türkmenistanda saparda bolmagynyň özü üçin uly hormatlygyny aýtdy. Hormatly prezidentime de Azerbaýjanyň döwlet başlaryna iň gowy arzuwlaryny beýan edip, Mihmanyň saparynyň dowamyna geçiriljek çäreleriň ýurtlarymyzyň arasyndaky medeni gatnaşyklary ösürmäge sallamly goşun goşjokdygyny anan bildirdi. Hemde Azerbaýjanyň Türkmenistandaky medeniyet günleriniň üstünlükli geçirilmegini arzu etdi. Duşun barşyna belençi ýaly Türkmenistan bilen Azerbaýjan Respublikasynyň arasyndaky iki taraplaryň gatnaşyklar tiýady diplomatik, tüwda ykdysady we medeni insanperwer urganlarda işin ötürilýär. Soňky ýyllarda döwlet we hökümet derejelerindäki ýygyderli duşuklaryň we öýdara saparlaryň netijesinde hyzmatdaşlyk hil taýdan tiýady dereje çykarly. İki taraplaryň gün tertibinde medeni insanperwer hyzmatdaşlyk aýratyn orny elýär. Şoňdan baglykda söhbetdeşler bilelikdäki medeni çäreleriň ähmiýetini bellädiler. Bu çäreler medeniýetiň götürmäň dürli uğurlaryny tezriwe alşmaga ýardym berýär. Döwlet başlarymyza geçen ýylyň oktyabr aýynda Türkmenistanyň Azerbaýjan Respublikasyndaky medeniýet günleriniň üstünlükli geçirilenini belläp, şeýle medeni gatnaşyklaryň halklarymyzy ýakynlaşdyrmaga we ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk gatnaşyklary putrandyrmaga ýardym berýänini aýtdy. Bu asırlı däwe ýerip, şeýle Azerbaýjan Respublikasynyň Türkmenistandaky medeniýet günleri Aşgabat we Arkadaş şäherlerine geçirilýär. Ýurdumyzda Azerbaýjanyň medeniýet we sungat işgärlerinden ibarat uly wekiliýetini mehmansöýürlük bilen kabul edýär diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Şeýlegem duşukda medeniýet günleriniň çäklerine geçirilýän tergileriň, konsertleriň, şahyrlaryň we akyllarlaryň dörejiligine bagşlanýan ilmi maslahatlaryň ähmiýeti bellenildi. Hormatly prezidentimiz ýurtlarymyzyň umumy taryhy we medeni mirasynyň döwletary hyzmatdaşlygyny çoňlaşdyrmak üçin bir binýat bolup hyzmat etjekdigini anan bildirip, Türkmenistanyň doganlyk Azerbaýjan bilen mundan meýlekde hyzmatdaşlyk etmäge ygradlygyny tasdiklady. Duşun ahyrynda hormatly prezidentimiz we Azerbaýjan Respublikasynyň medeniýet ministri Türkmen Azerbaýjan gatnaşyklarynyň aýrylmaz bölegi bolup çykyş edýän medeni insanperwer hyzmatdaşlygyň iki ýurdun doganlyk halklarynyň bähbetine mundan meýlekde ösüriljekdigini anan bildirip, birik berige iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler.